Bismillahirrahmanirrahim. Deslapky biziň boýnuma zäkirat es-sabru ala-ta'a. Allah Taalaň buyruguna girjek bolsaň özüne göre kynçylygy badyr. Sen din tutuşun bilen ey musulmandygyn Peýgamberimiziň ýanyna adam bilen din tutuşun aýdyp bereň. Yok, onu düşünmejekde bolsaň, onu kamil derk etmejekde bolsaň, şu ostany golastanyň içindäki ýaşap beren musulmanlaryň din tutuşun bilen döwletdäki musulmanlaryň din tutuşunyň nagat farky diýe. Nagat Allah Taala mehabbeti öz ýurduma siňipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın muğasyny din tutjak bolsaň, kıyamatyň gazanjak bolsaň, gabrda gülüp ýaşajak bolsaň, gabrdaky azaplardan dinjek bolsaň, kıyamatda da hemişe ot bilen kızgın hawakçy dap bolanak, ot bilen azap berjek kıyamatda. Kıyamaty mawat bolsaň diýip her kim dine girjek bolsa deslap ibadatyň kynçylygyna bay götermelmişdikler, gaptaldan bidirek azalar, olukon bir wahşetnak täzipler, azaplar bayat çydam bolmuşdyk. Näme wahşetnak edamlar bolýan bolsa-o. İki tane olukon okaliptus ýalyk baglar ekýärlemişdik bir-biriniň arasyna tagryban 3 metr meden fasyle bilen. O da gitdi asmana garşy. Ondan sonra her kim musulman bolsa ýaşamaýan bir azap berjek bolsalar näme etýärlemişdik. 20-30 nefer walakamda bu baga tanap dagamda çekip, o bagda beýle çekip, o ham tagryban bir adam boý bolanny, adamyň biliniň etegini o bagdan akamda, biliniň ýokarsynda o bagdan 1, 2, 3 diýakamda tanapy göberýärlemişdik ha. Sen näzire namaz okuyjak şu ýagdaýda? Näzire Allah Taalaň buyrugyna ýaşajak? Allah Taala şol ýaly kynçylyklary goýupdyrmy? O namazyň kynçylygy, erti namazda turmaklyk kynçylyk ýok ha. Onu gurrun etmeýäli ha. Din tutup bilseň tutubelaga. Zinde begure diýerlemişdik. Zinde pezi. Tagryban 1 metr, 2 metr ýaly köz gowja ýakandan sonra kure bejerip, etew 1 metr ila 2 metr köz. Yüzü söneni bilen sen ennamyňdaky akyp duran ýaglar bilen yüzü sönsede etewnäki buğlar sönjek däl ha. On fikir edegli. Şu kuralara salakamda sen din tutarsyň sen Allah Taalaň buyrugy bilen bolarsyň. Sen özüň bir din getirersiň diýakamda eziyet berýän adamlar barmyşdyk ha. Ya namaz okuýarlarna gel akamda kelles kesilipdir. Namaz okuyup duka gel akamda mädesini ýarýarlamışdyk. Musakkin mamşa zamanna, bahyýa mamşa zamanna. Awalla aydanlar Hazrat Ömer Faruk radıyallahu taala an mihrapda imam bolupdyka kafirin bir gel akamda mädesini ýarypdyr Hazrat Ömer'iň. Sonra Allah huwat diýakamda Hazrat Ömer'iň aýadetine barallarına näme diýen bolsalar o. Takviyat bolsun hep süýdüçýänmişdik. Gapdandan akyp diýenmişdik. Dinu diýanet tutmaklaryň kynçylygyna bir jiddiýa bir bennele. Gapdandan defesindäki gelýän olukon wahşetnak azaplara da sabr edipdirler. Buň kon bilnäme dep sabr etmel bir azazyk ibadatyň kynçylygy. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de diýär: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve fi zalikum bela'un min rabbikum azim." Ey ümmeti İslami, ey insanlar, müşkilat-ı zindigini araňyzdan aýrandyryň. Ve fi zalikum bela'un min rabbikum azim. Siz azmaýyş etjek bolýanlypdyr. On ýalyk iki waň arasynda jany feda etjega ýok. On ýalyk gazanna gaýnap dursa da men adam tutjaga ýok. Hatda gal şun ýalyk eziyetler bolmasyn. Fakat ibadatyň öz kynçylygyna bir sabr etýär etmeýär diýip Allah Taala şu zamanda refahiýet goýan şondan çyrym diýe ulamalar. Aýy-i kerimede aýtdy Allah Taala şonu. Indi sen defäňden damaň çaljak bolup duran adam ýok. Sen namaz okuyup dukan eşegaleňçe karakamda garnyň bewşek bolup duran adam ýok. Ey musulmandyň Allah kuwat diýsele ba. Indi bir azadyk ibadata sabr etmeli bolar taýym. Ey jowan oglar, erti namazda turmak kyn näme? Şu okudan turup bilmeýändem defäňe bir ýada bolup gelipdem, hatda şu ýada boluga judamal bolar taýym. Bir halal mala gitjek bolsaň, bireme ezafarak pil bolmaly bolarsyň, bireme ezafarak eliň patlatmaly bolarsyň. Oňa judamal bolar taýym azadyk. Eýden anaýke çagasy entek merilerini gözüniň ýaşy durmaýar. Şumal gözüň şu mejlisimizde ne kadar jowan oglanma. Şu neresi jowan oglanlar ekide akamda gorsaklaryna dağ bassalar, sen namaz okuýan diýip dağ bassalar, şu adamlar näzire dine çaňyrjak? Näzire din tutturjak şu adamlara? Özü bir olukon gaýgy. Bir tarafdan mehabbetiň bol gidip barýar, bir tarafdan Allah Taala mehabbetiň ma. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahil azizil hamid, allazi lahu mulkus semawati wal ard, wallahu ala kulli şeyin şehid. 7 gat yer, 7 gat asmanyň eýesi bolan Allah Taalaň buyrugyny tutarsyň sen nip
Mücazat etdiýärlemişdik ey musulman dogan. Indi bizim gurrugymyz näme galypdyr? Bir iki däne gabaka. Fagaşyn haramdan ýemdikdir Allah Taala. Etmeli işin ýok. Mäden be usyan adam ýok şu zamanda. Sen iyi mi diýäň şu zamanda? İyi, emma halallan diýär Allah Taala. Näme diýär? 5 wagt namaza gaýym bol. Indi gadim hyýalak ulum medini 2000 kilometr, 3000 kilometr bahara gitmeklige ihtiýajy ýok. Öz gapdalynda hüjreler ýörüpdi, öz owanda bername edini ýörüpdi. Şoňa gaýym boldy Allah Taala. Emma sahabalan gurrundan bärek gaýdyly. Ay ola bir ewliya adam müşrik diýän bolsaň, men sizin tarafyňyzdan dünýäň içindäki bolup duran wakalar bir sirriýetini aýdyp bereň. Ey musulman dogan, şuma aşak bakak, garip tarafa gitden görüň da din tutýarlar nagat ediýet berilýär. Diri gezip beren ýerine eýne ba kelýän ýalak şu mahal musulmanlyň dersin soýulýar ha şu mahal. Din tutýar diýip. Şu Hazrat Ömeriň defesine gelen musibet şu zamanyňky adamlarda da ba. Ey ayallı oğullar, şayet zihniniz götürmesin. Emma şu mahal din tutýan bir entek ayallı oğullar var. Hemmesi dünýäň üzerinde zenane bolup musulman bolsa bizim ayallı oğlumuz hesap. Erkek adam bolsa erkek oğlumuz hesapda. Bir entek ayallı oğullar din tutýan bolban. Näme mesele gaw? Kafirler azap berjek bolup başyna muslet. Din İslamda var haram zat ba. Kulagyny kesip, burnuny kesip, diýirlin, gewuslerini kesýärler ey musulman dogan. Indi sen bu kon bir azajyk hijabyň raýaty dahamda gorsaň örtmeli bolanna, ulakon bir dağ defäňe minen ýaly bolsaň insafmy şu? Allah Taala näme edipdir? Kıyamatda goý şu gülüp ýaşasyn. Şu menden alqaljak bir musibetli we bir azaply we şu türkmenleň defesine gelmesin, türkmen sahraň defesine gelmesin. Goý kıyamatda şula azajyk ibadet bilen, azajyk kynçylyk bilen gülüp ýaşasyn diýip mehriban Hudaýyň sen defäňde nazy nemeti döküpdi. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Ulu olan Hudaýyňyzdan size azmaýyş diýipdir. Şu rafahiýetleri bilen, şu tahfifat bilen ey musulman dogan, 8 jennetden boş kalsaň özüň gözüň aksyn diýmeli dälmi şu zamandaky musulmanlara? Haýsy bir musulmana eziýet berýär, bir azajyk kep, o da ganimet düşündürsen, o da hawasyny berýär ey musulman dogan, gaýrat etmeli bolarsyň ahym. Bir wagtda Hazreti Bişr Hafi radiyallahu taala Bagdadda aýlanpaka bir nefer görüpdir, şallak görüpdi ular diýär. Bir berde, bir kul şeýle şallak urýarlar, bir defe desesini çykarana Bagdadda gyzgyn ýurt. Ennamy derläpdi. Her şallak uranda da ennamyň kesip bıçak degen ýalyk bir agram salýar ennamy. Onda desesini çykarana o ham ýanky şallak tamam bolandan soň Hazreti Bişr Hafi barp sorapdyr. Ey palany, sen näme diýip çynkyň çykaraňa şallaň eteginde dokan diýende, onda men palan bir yüreğim bilen gawwerýän insanym mady, şo meni gözläpdi. Haýşa gözläpdi diýip şoňa hawasym pert bolup barşyna şallaň derdi, şallaň zadim yüreğimden çykdy diýip durmur maşugasy barmyşdykda. Ey musulmanlar, defämizden mehabbet bilen Hudaýymyzdan gözläpdi. Ganimet bolsa sen jennete salyp güldürjek bolup duran Hudaýyňa gözläpdi. Ganimet bolsa gabrda kösenmer ýalyp 2 däne gelýän feriştek jogap berakamda gülüp ýatyrjak mehriban Hudaýyňa defäňden mehabbet bilen gözläp durandyr. Mehabbet bilen gözlemesi dünýäň dört burçy darganak musulmanlara bagat eziýet berilýär. Şu eziýetler barmyş taada. Eziýetler ýok, sen Hudaýyň mehabbetine delalet etýänler gaýrat et. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.